Türkmenistan'ın käbir harby bölümlerinde möhleti dolan gullukçylary harby gullukdan bosatmak boýunça kefitlenen wagt ara çäginiň tamamlanandygyna garamazdan ýurdun günorta terhe çäklerinde gulluk geçen etgerleriň onurçasy öýlerine dolanyp bilmeýär. Azatlyk bilen anonimlik sertinde gurulasan enatalaryň bir näçesi harby ýol başçylaryň muny häkimetleriň demir ýol transporty bilen üpçün etmeýändigi bilen düşündürýändiklerini aýdarlar. 24 martda Prezident Serdar Berdimuhammedowyň gol goýun degişli kararynda şol sanda gulluk möhletleri dolan harby gullukçylary 2020-nji ýylyň aprel-iýun aýlarynda Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinden, beýleki gusunlaryndan we harby edarlaryndan harby gullukdan bosatmalydygy bellenipdi. Marda Owasan bilen ýakadaky Serhedawadyň harby bölüminde gulluk geçen oglumyzyň öýüne uğradylmaly möhleti eýem 3 gedek süýşürildi. Çağamyzyň komandirleri onuň ilki Tomsa çenli. Soňundan hem iýunyň 5-ine, soňra da 10-na uğradyljak dobarada ençeme tapgyr söz berdiler. Indi bolsa transportyň henüz hem ýokdugyny aýdyp, perzendimiziň ýa 25-nji ýa da 29-njy iýunda Türkmenawada uğradylyp bilinjekdigini aýtdylar. Diýip lewaply enatalar biri 10-njy iýunda anonimlik sertinde gurrun berdi. Hopsuzlyk aladalar sebäpli özüniň we oglunyň şahsiýetini aýan edip biljek maglumatlary äsgär etmezligini soran söhbetdeşimiz lewapda özleri ýaly başga da onurça hujuluň Marynyň harby bölümlerinde gulluk geçen çağlarynyň wagtynda öýlerine uğradylmaýandygyny sözüne goşdy. Ol gullukdaky oglu bilen habarlaşanda onuň lewaply egindeşlerinden başga da gulluk möhleti dolan balkanly we ahylly onurça tanyşlarynyň hem transport bilen üpçün edilmeýändigi sebäpli eýem ençeme hepde bäri öz vilayetlerine dolanyp bilmeýändiklerini aýdandygyny hem nyktady. Azatlyk radiosynyň ýokardaky ýagdaýlar boýunça Türkmenistanyň Gorunmak ministrligi gurrungy gidýän harby bölüm bilen habarlaşyp nähildir bir maglumat almak tinançyklary netije bermedi. Türkmen demir ýollary agentligi hem Serhet ýakadaky gulluk möhleti dolan etgerleriň transport bilen üpçün edilmeýändiginiň sebäplerini düşündirmekden ýüze urdy. Şol bir wagtda yerli habarçymyz bilen anonimlik sertinde söhbetdeş bolan demir ýol pudugynyň işgäri häzirki wagt özleriniň garamagyndaky kärhanada otlaryň etli böleginiň tandan çykandygyny, şeýle-de olary abatlamak üçin ähtiýatlyk saýlarynyň ýokdugyny gurrun berdi. Mundan öň Azatlyk radiosynyň çeşmeleri soňky ýyllarda Türkmenistanyň Gorunmak we beýleki ministrliklerindäki etgerleriň diňe gullugy başlan senesinden hasap tutup, harby gullukdan boşadylmagy barada ýokardan berilen tawsyryň bardygyny aýdypdylar. Emma Owganistan bilen terhetdäki möhleti dolan gullukçylaryň komandirleriniň aýdysy ýaly transport ýetmezçiligi sebäpli öýlerine wagtynda uğradylmaýandygyny ýa-da munyň çeşmelerimiziň belleýisi ýaly häkimetleriň ýürüti görkezmesi esasında amal edilýändigini dogry anyklamak başartmady. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan enatalar ogullaryny gullukdan ir boşadylmagy, şeýle-de has amatly harby bölümlere uğradylmagy üçin hem para sorulýandygyny aýdarlar. Azatlyň habarçylary Türkmenistandaky agyr ykdysady krizisiň arasynda harby bölümlerde gullukçylaryň durmuş üpsünçilik ýagdaýynyň hem göz görteli peselendigini, galy berse-de Sowet döwründen bäri dowam edip gelýän gullukdaky didawşyny, ýagny agalyk tejribeleriniň hem etger durmuşyna yaramaz täsir edýändigini aýdarlar. Türkmenistanda harby gulluk hukmany hasaplanýar we durly şol sanda dini ynanjyna laýyklykda gullukdan ýüze urýan ýigitlere sertnama esasyndaky harby gulluk we alternativ gulluk gözüňünde tutulmaýar. Harby gullugy çağırylanyň arasynda ölüm we yaralanma ýaly ýagdaýlar giňden ýaýran. Türkmenistanda harby gullugy çağırys 1 aprelden 30 iýuna çelini we 1 oktýabrdan 31 dekabra çelini ýylda 2 gezek amala aşyrylýar.